Türkmenistan bilen Özbekistan Respublikasynyň demiryol uloglary edaralarynyň ýolbaşçylarynyň arasynda geçirilen gepleşiklerde demiryol uloglary puwdagyna hyzmatdaşlygy degişli meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Häzirki wagtda halkara ulug taşyr geçilgileriniň strategik taýdan möhüm we amatly satragyna ýerleşen ýurdumyzyň ulug taşyr mümkinçiliklerini doly durmuşa geçirmek üçin ähli şertler döredilýär. Türkmenistan bilen Özbekistan beýik ipek ýolunyň aýrylmaz bir bölegi bolmak bilen biziň ýurdumyzyň innovasiýa ösüşine möhüm orny bardyr. Gepleşiklerde her wagtda kaska goşmak diýilip atlandyrylýan we Aziýa ýuwa şummany ýurtlary Hatay, Kırgızstan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan, Gruziya, Türkiýe, Ýewropa halkara multimodal geçilgesiniň çalt tepkini ösýänligi bellenildi. Türkmenistan we Özbekistan şäherlerine geçýän halkara ulug taşyr geçilgeleriniň sevtara sowda gatnaşyklaryny ösdürmekde ornunyň artýanlygyny, iki dowluk döwletleriň ulug mümkinçiliklerinden doly peýdalanmagyny we ýük dolanşygyny artdyrmak üçin amatly nyrh şertleriniň döredilmeginiň zerurdygyny taraplar bellediler.